Pakistanyň Demirazak çetine yerleşen Swat we Shangla etraplarının ýaşaýjylary duşanbe güni Günorta Aziýany sarstyran 7,5 magnitudolu güýçli ýer titremede ýumrulan jaýlaryň galyndylaryny arasaladylar. Bu sebäpdäki ýaşaýjylaryň aglabasy özlerine hökümetin halas ediş gullukları tarapyndan ýardamyň gelip gowuşmandygyny aýdýarlar. Gijelerini howanyň temperaturasynyň peti gaçmagy netijesinde tebii helakçylygyň pedasy bolan ýaşaýjylar hökümetden ýorgun körpeçäniň berilmegini sorapdylar. Pakistanyň hökümeti 26 oktýabrda bolan ýer titremede 260-dan gowrak adamyň helak bolandygyny we 15 000 çemeti jaýyň ýumrulandygyny aýdýar. Pakistanyň Peşawar şäherine 300 ogolay okuwçy 26 oktýabrda bolan güýçli ýer titremede ýetidaýlanan mekdepdäki synplarda sapak geçmeli boldular. Mekdebiň diwarlarynaky jaýryklara garamazdan resmiler okuwçylaryň başga ýerde sapak geçmegine mümkinçiliginiň ýokdugyny aýdýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şuň kütädelikleri bilen tanyş boldunuz.